Çıktım birce düş bilen, ahırında düşündüm, görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova, tova, kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahıma, razı ol menden, razı ol menden. Howlukma, howlukman görünçet. Howlukma, howlukma. Ejecan, menden hakkını näde öderkäm? Näme ejeler haklarından razı bolmazlarmy? Han dinciňiz alan köp işlediňiz-de. Sınır ötesi harekat emrini bekliyor. Bir yandan da son hazırlıklar devam ediyor. Näme birden behedeýdiňle? Melek daýdam dinciň allydy. Dik eden güvenlik güçleri PKK'lıların Irak'ın kuzeyinde geçiş noktalarına döşediği mayınları temizliyor. Her gün sabah erken saatlerde askeri araçlar ve silahlı askerler eşliğinde yollarda dedektörle mayın taraması yapılıyor. Bölgeye sevk edilen çok sayıda sinyal kesici askeri Menem araçlar- esker bolja. Hürkman mı gördün oğlum? Senem esker boldun Murat daý. Hova boldy. Yandan Cudi, Katoga, Yer sana Anadolu suratlarını ve görkezeyim. bölgesinin yüksek kesimlerinde sıcak çatışmalar devam ediyor. Helikopterle teröristlerin saklandığı noktalara taşınan komandolar sabahın ilk ışıklarıyla operasyonlar düzenliyor. Hakkari, Yüksekova, Çukurca ve Şemdinli'nin dağlık kesimlerinde 400 kadar PKK'lının bulunduğunun istihbaratı üzerine bölgedeki operasyonlara hız verildi. Hakkari ve Şırnak'tan kalkan Kobra tipi helikopterleri keşif uçuşları yaparken sınırda Ferit, Murat daýym var. Tüpüňem var. Bu ýerlerini ýerim Murat daý. Türk Silahlı Kuvvetleri Murat daýyň Diyarbakırda gulluk etdi oğlum. en büyük tatbikatını gerçekleştirdi. Gerçek mermilerle atış yapılan tatbikatta Eskerlerde murtam bolýarmy? havan toplarıyla ağır makineli Käte silahlar bolýa kullanıldı. Efecan. Bolu komando Esirler käbir bölümünün tawşaklarda eğitim öýlerini komandolarında goramak üçin. katıldığı tatbikatta Düşündün mü? yüzlerce Mehmet Çalaça. görev aldı. Ayrıca güvenlik güçleri Siirt'in Kırklareli ilçesi Abakim. Murat daý. Oğlum, Murat daý o kim? Yusuf Serkerdi. Osman! Allah ýoluňyzy açyk etsin. Sagaman gidip sagaman gelin. Taw bolajak. Murat,
Oň bilen bir gezek gürleşipdim. Çağamy saňa tapşyrýanyny aýtdym. Olam arkaýym bolay daýda diýdi. Ýüzüpden habar tutduňmy? Nireden hem işleýäkä? Lokman bol işliýär. Agşam görüşerteje. Sağ ol balam. Görüşýänçäk eje. Görüşýänçäk. Terkerden pikir nedýäňmi? Onu nereden taparkam diýip öýlenen Efejan. Menim tapybersyn diýip dilek ederim. Yer onu. Görüşýänçäk. Sağ ol. Bazara çıktın mezker. Tutulup tutuş bazarı oda koyayım ha? Kumardan galen bergin töle kardeş. Maňa bir adam möhlet berin. Möhlet kutordu. Akşama çeli bergin götür. Urutça sapança getirsen molya ala şart. Urun torar. Nirden tapçaňy özüň çöz bolýamy? Murat. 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 Näme biderek sebelip dursun? Murat. Murad oglum, ýagdaýlaň ogumy? Ýagşy agam, ýagşy. Ýagşy. Murat senin birden toracak. Seret üstü paniyerler oy saklak gelýän. Çarçy oýata diýip bir ýerden atsak bolmazmy ka? Bu näme agam? Garyplyň çörekçisi. Taryhy Hydyr Çavuş dukany her akşam garyplary çörek paýlaýar. Eden kömeklerini ýatypdyrlar. Ümtad we utanyp bunu asmak islemedi. Jaý cennet bolsun. Amin. Men şu ýerde bolluk edipdim. Ýutup serkerde, Diyarbekirde öňün bolan çakmysykda agar yaralanyp ýutup Garaçay aýratyn lukmançylyk gödäwçiligine. Dukan saňa tapşyrýan Ibrahim ağa. Gördüňmi? Maňa dälle saňa tawşyrýar. On kelledi başga zatda gyýdym. Kim bilýär? Ýeni nähil bolgusyzlyklar ulaşyp ýörenni. Oşu günleri ütkep ýörüýän. Özgörse gowulugydyr. Allah hemmemize gowulugy özgörmek nesip etdirsin.
Şepagat uýasy Merwe hanym ýerinem Kim soraýa? Murat? İşiňi de päskel berýän bolan bagyşla göri. Yok, işimi götürdüm. Näme boldy, gorkul zat ýokdur. Men birini gözleýän Merwe, Lukman bolmaly. 10 ýyl mundan öň ol atly Lukman eken. Soň kärini taşlapmydyr? Bilmedim. Aslynda diýirdigini ýa däldigini bilemok. Men soraşdyryp görüň. Lukmanlar umumana bir-birini tanaýarlar. Näme bile umysyz pikir edýär. Belki diýirdir, belki kärin dowam edip ýörendir. Men adamlaryň durmuşyna goşulyp ýagşy işeden ýöredip pikir edýänmi? Ady näme diýdiň? Yusuf Karaçay. Biraz garaş. Lukman Yaşarbek bile uğurlaşmalık. Siz geçip oturun, men habar bereyim. Önler, eşdiýäňmi, beýdiýän ismide näme dogry? Ýokarda Allah bara. Oglanyň öňüm howsar ýok. Bizem onu şu ýagdaýda hastahana taşlap gitsek näme işler? Gyýdyna kaka bolup biljek ýagdaý ýok. Tüz akly ütken. Akly ýeriniň. Köp hasret çekdi, häzirem çekip ýör. Aýalyny ýitirdi, ogly aradan çykdy. Nurten, bizem gyýdymyzy, agtymyzy ýitirdik. Ýöne seret, bizem beýdip ýöremdi o gakry. Onu näme işler? Onu näme diýer? Öňüm kakam nirede diýip sorap goýun oga. Bul olup adam çykar şondan näme jogap berer? Sen kakangdan biz aýyrdyk diýelimi? Sana kaka bolup bilmedi. Seni eklap saklamat diýer. Goýalla şugurruňy. Ýagdaýymy Lukmana öýdaly, näme etmeligini düşünürsin. Bize ýolun salgy bersin. Baş üstüne Lukman size garaşýar. Allah kömek etti, batymjak tapaýdym. Sen tanşyň bilen bir ýerde okan Lukman bardy. Telefon belgisini şo berdi. Bu ýerde salgysam bar. Öýt salgysymy? Oo, dogry diýen ekeniň. O Lukmançylyk etmeýän eken. Sag bol Merwe. Eýerlam. Taňa inanmazlyk ot alaw. Ýöne inanmak hem ýakyp ýandyrjy. Kişa bilen hururuňa baryp gapyňdan gowurmak islämok. Dağlam götürüp bilmedik bu ýüküni menim götürüp bilemok Allah can. Meni öýüme goýma. Diýdim güç. Köňlüme kuwwat ber. Ey Allah'ım, Allah can bu ne hil agry ýük eken. Bismillahirrahmanirrahim. Diýmek diýir-de. Ýagdaýam ýagşy. Allah jana şükür.
YouTube Ferkerdem. Oho, Murat. Ýagdaýlar nähili? Sağ bol Ferkerdem. Nähili? Şudaýa şükür asen. Ýagşyla. Gyýdymyň otagyny taýynlaýar. Düşümli bolsun. Allah nesip etse dünýä inmeni biray galdy. Gelim bilen adyna näde goýullydyk. Nädli. Indi nähil bolarka? Nähil bolar öýdýän. Şu maglumat esasyna altyn postar hukuky bize berler. Ol biziň ýanymyzda ýaşar. Hatda ýüzüň öýüne de goşuruz. O yer çağ üçin has gowy hem giň, hem uly. Nähil bir ekmekeniň önür, Yusuf nämişler? Gowlaşýança hastahanada ýatar. Nerlican, gyýdym. Kakam öğretmeli. Akıllıca, maňa gulak as. Kakaň näsag? Gowlaşýança oňa ýanyna gitseň bolmaz. Yok, kakam öğretmeli. Göreli wakal kakaň seni göresi gelýärmi? Nerlican, gyýdym. Kakaň hasrat çekýär. Häzir sen aladaň etip bilmez balamy. Nerli? Nerli? Geç. Geç bärde oturay. Sen sancımdan gaty gordun şeýlemi? Allah tarapyn eliňiz gaty ýeňilli Ferkerdem. Ýöne bir gedek ýadyndan çykan ok sancym wagty değil. Ferkerdem maşgalaňyzmy? Owa. Aýalym bilen oglum. İkincimde de garaşýar. Nesip bolsa bir aýdan gyýdym bolýar. Şeýlemi berekella. Allah uzak ömür bersin. Geçdigi bolsun. Sağ bol Ferkerdem. Gulluk ýatlamalarını guturma ýok. Yeri, seni bu yerlere haýşy mal getirdi. Neme Ferkerdem. Men sizden ötünç sorama geldim. Gagaryňyz gelse de meni diňlermisiňiz? Elbette dinlerim Murat. Aýdýanyň näme aramda düşünşmedik ýok ahyry. Men gullukdan öňen günäkar adamdym Ferkerdem. Humar, hile, näme erbetdik diýsen mende bardy. Humar oynamam şu ýerde de goýmadym. Her ruhsat berilende oýnardym. Allahyň halamaýanlygda bir gedek umutmadym. Goýa oynama diýýän ýaly. Ýöne nefsime boýurup bilmedim. Näme tanış ýerde tanamaýan adamlamy beredär boldum. Gassadylar. Ýakaja çykalga bar. Tapança getirdiler. Sen düşün. Tapançany oğurlamadyk bolsam, urutatdan ýediňe çağırylmadyk bolsaň, tawşyrmaga gitmedik bolanda, ýeri bilen habar borup, ölen bolsam ýagşy bort diýdim. Käşke ölen bolsadym. Ýöne Hudaýa şükür ýagdaýym gowy eken. Çağa çugulan bilen bagtyar ekeniň. Gümmol şu yerden, gümmol. Gümüňi çek. Gaýdyp görnäýme gümüňi çek. Gümüňi çek diýen men saňa. Görünme gözüme.
Korkma ene bardım. Jet. Jet yok bul. Jet diyen. Jet. Korkma oğlum, korkma. Ana gitti. Ana koşuş. Al kurcağımı. Al me. Sen yanında adam yok mu? Men kakam göresim gelýär. Bolya sen kakan kim? Nerede borda gideyin? Men kakam Yusuf Karaçay. Näme? Adım nerli? Allah netip etse dünya ilmihine bırak aldı. Gelin bilen adına näli goýuldyk. Näli. Diýmek sen Yusuf Serkerten gyýdy. Ýöne men kakamyň ýanyna ýaşamak. Maňa babam bilen mamam seredýär. Olar şu köçäň aýy ucunda ýaşaýarlar. Sen näme üçin ejen kakan ýanyna ýaşaňok? Eje men dünýä ýelenimden soň aýrylypdyr. Doganym bar eken, o da ölüpdir. Kakam gullukda yaralanypdyr. Onu görmäge gidenlerine uçar ýykylypdyr. Soň kakam. Men kakam däl. Aç kapyny giýew. Yusuf, nädli şu ýerdemi? Bäri gelmedimi? Gulagat oglum. Nädli henüz kiçijik. Bu halla kan o sen ýanynda galsa bolmada. Nädli can, içerdem oglum. Yusuf? Wii, ýeýjejik gyýdym. Sen nire gittin akyllyjam men. Akyllyja gyýdym. Kaka. Men näme üçin gowuram oňa? Näme üçin meni halaňa? Kaka, meni gowurýarmy? Kaka ýalbarýan meni gowuraýda. Men sen gyýdyňa. Sen şu yarağı uğurlamadık bolsaň, kakam ýerine gelerdi. Şu pursat berde bolmazdy, yaralanmazdy. Ejem dağı şu uçara binmezdi. Biz bir maşgala bolup ýaşardyk. Hemmeti sen derarly. Murat daýy. Ýöne ýatyrsyňly. Bun gezmäge gitjek dämi? Taňa bir zat aýdyrlygam ýok-aý. Üýüň erkekleri bu ne bols? Ýa ýataklar. Men ýatyrdym. Murat daýy ýatyr. Men gedelenje dakydeno. Bolmada söz beren bolsaň akitmeli borsun. Gedelenje akitjek. Hatta Näme? taňa bir dostam tapdym. Näme? Hani tur.
Yöneme nire diýdim, şo ýerde gideris. Görleşdikmi? Görleşdik. Han toronna bol. Men Yusuf Ferker'de diýädimi? Hawa diýdiň. Ana näde şoň gyýdy. Näli? Salam, sen tanadyňmy meni? Tanadym. Men sana dowat getirdim. Bu Efe. Oğlum mu? Men kakam gazawatdy. Maňa Murat daýym teredi. Senem kakam ýanymda däl ekenni. Senem şeýlemi? Maňa kakamyň ýanyna oturmaga ruhsat beren oklar. Babam kakam aklyna adaşypdyr diýýär. Näde can? Hakan hökman gotular. O hemişe ýanymda bolar. Çynyňmy? Çynım. Sizmi? Döýün tanışmaga pursat bolmady. Men Murat ýalyňyz. Gollukda kamygy oýuňyz men Ferkerden bolupdy. O döwür başgaçady. Yusuf gowdy. Gyýdym, agtygymam bardy. Soň näme boldy? Soň Yusuf şol çakmyşykda agyr yaralandy. Gyýdym bolan işleri eşden mahaly. Näzlä 8 aýlyk hamilady. Çağı wagtyndan ýer boldy. Yusuf hastahanada gelip bilmedi. Gyýdymam ogluny alyp onu sorap gaýtmak üçin ýola düşdi. Soňam menen uçary. Näzli? Nire etdilerkä? Kakasynyň ýanyna, Yusufuň ýanyna. Efe! Efe! Anha men kakamam şu ýerde ýaşaýar. Näme üçin käte gatetleýän zatymyz bolan okaya? Belki bolar, belki häzir dälle soň bolan has gowudur. Murat daýyň sözüne durýarmy? Hemişe. Efe! Näzli? Betli edem zoga Murat daýy. Gyýdym, beýtmek bolmada balam. Näme üçin bolan oga? Hemmeler kakasynyň ýanyna. Men näme üçin kakam göremok? Näme üçin? Menim şu ýerde, sizem şu ýerde. Ruhsat ediň. Näzli kakasyny göräýsin. Haýyş edýän. Ýagşy. Ýöne tiýdirek bolun. Babaň öýe barmakka baraly. Ferkerden, Ýene näme gerek? otaw diýin dolly. Bugun bolsa boş. Hiç kaçanam dolu bolmandy. Anha men kakamam şu ýerde gazawatdy. Efecan oýnama. Seret nähili odan oýnawaç. Taşlany. Eliň degrim oňa. Gün boluň şu ýerden. Ferkerden. Gideli, gidesim meli. Näme boldy? Kakam ýollaşyma terwetge ýygyrdy. O nire gitdi? Bilemok. Oglum, gaýrat etdi Yusufa seret. Men taşlap gitmem Murat daýy. Murat daýyň bizi öýe görkezler. Men seni Näzli bilen aýrynmaga giderin. Soňam seni Näzli bilen eltik geler. Bolýarmy oglum? Bolýar Murat daýy. Bolýa, bolýa akylly, bolar. Ferkerden, Näme gerek? ruhsat etseň ýanymda bolaýyn. O ruhsat berseň çeken hazaratyňy ýeňiletmek üçin elimden gelen ne deyin? Ruhsat et haýyş edýän.
Ağırma. Selamun aleyküm. Wa aleyküm salam. Aleyküm salam, ýagdaýlaryň çygagan. Ýagşy ödümün nähili. Ey ýagşy işläp gör. Arma oryňyşy. Hoş geldin Yusuf. Bete öyle. Ýerden oturdyk görjekmi? Gör öyle. Hoş geldin. Yusuf'un gölleşmi. Gollukda tanışdyk. Sizem muny gowy tanaýaňyz öýdýän. Käte tanamadyk bolsadym diýän. Ýöne ol her hepde bärik gelýär. Inni harytlary bizden hem gowy tanaýar. Onu hem üçin bärik gelýär. Başta teýada otuw üçin öýguş taýýarlaýan idi. Biz hem gyzyklandyk. Görsek iýdi gider gelýär. Oýun edýäm ýa ýalan söýdýäm düşünmedik. Soň ina tasy başyna üçin bet başçylyk bardy gurrun berdi. Hiç kimi görkezmäk ortadan hem aýaly hem çagasy men aşy da bilmedi. Yer bolýar da. Bizim şondan soň sesimi çykaramyz ok. Gelýär gidýär. Usta. Bir öräm gowy. Senin arçadan ýasalaryn barmy? Bar şol Ferit. Başga ýok. Maňa gelen ogam, onu başga ýerden soraýmasaň. Eseňiz biziň Sapar ustamyň kabara aýalyň. Belki şonda bardyr. Bolýar. Göreli. Sağ ol usta, sağ olun. Bağışlaň. Muň bahady ýazylmandyr. Aýdaýyn ha. Ýazyp serkerdem. Serkerdem. Näme boldy? Ýagşymy? Men gitsem gowy boljoy diýen. An Sapar ustam ka gitjekdiga. Hökman näl. Bu ýer öýümde gaty ýakyn serkerdem. Ýörüm çaý içip geçin. Ejemem sizi görse gaty begener. Ejeň ýadyma düşýär. Bir gezek men bilen görüleşipdi. Oglumy saňynan ýanypdy. O sizden köp minnetdar. Baryp duýlasaňyz gaty begener. Ýagşy. Murat daýym ýelli. Näme boldy? Murat geldimi? Efecan ýene näme boldy? Ýüzüň salyp balyjyk. Murat daýyn gaharyny getirdimi? Efe? Näme üçin gaçýan? Meni daýyn göresim gelenok. O meni öýünden kowdy, o da gitsin. Oglum kim ol? Ýutup serkerdem. Seni görmäk belli. He, ne hili gowy iş edipdir. Efe, Ferit, o daýy gaty gowy adam oglum. Murat daýyn gaty köp kömek etdi. Efecan, kulak as. Oň başyndan gaty agar günler geçdi. Häzir baryp hoş geldin diýsen, oňa diýşetdigiň bar. Benim gaty begener. Yusuf oglum, men Murata jaňa demde sen bile gitmişdim dämi? Owa. Sizden Allah razy bolsun oglum. Şu wagtlar bar küýüm köçen Muratda di. Şol wagtlar hemmelen kuý köçeti bizdedi. Ýöne onu haq aýdyk geldik. Gullukda kaňy katyp gördüňmi? Ýok, atmadym. Men Lukmanım. Senden atdylar monna. Efe, uy. Ýöne sonra ýa näme bolýar? İyilikdir de inşallah. Ödüm açarım. Ýeri berin. Bizi bilen bölüme gitmeli. Näme üçin näme bolunmuş? Bölüme ýör. Men näme edip duryn gadardan? Ogurluk. İyilik mi oglum?
YouTube Karaçay sizmi? Howa. Senem bizi bile gidersin. Ne bolýar oglum? Bilem o gaje. Onu hemen oğurluğu terkerdem, inni betsirde. Yavaşav, yeni qaharım getirecek bolma. Men oğurluğu demok. Şikayet geldi. Kim şikayet edilmiş? Ona ne delili varmış? Kulağas, ilk bilene qatığı yığırma. Gören idima düş. Senem qaraş yerde. Hawa serkertem. Oğlum, ikindin qoğuşan oğurluk wakalarını görkezani, boğur serkertem. Hawa, biz şunşu yerde bolduk. Delilli ýanyň şumy? Ente qaraş bara, dur ahry. Ana. Gördün mü? Ýöne näme boldy? Terkirdem, ol adamyň ýagdaýy görünip dura. Oň başa sebäp bolmaly. Näme? Ýutup agyr ruhy tarsyny baştan geçirýär. Kulak as Murat bey. Men kanunyň adamsy. Görşüň ýaly tasdiklanan delilli ogurluk wakasy bar. Şikayet eden alınmasa meni iştahiyet bilecek değil. Siz gürleşseňiz alarlar. Ýödüm içinden çynım. İstediňiz meni qadawada taşlaň, ýatyryň. Ýöne ýutup yer bolýada. İş düýpli warlansyn soň görüp beririz. Oňa çenli bolsa gödөгçülükdemi? Ýarany. Terkirdem. O çarçuwany ben şuňarlykmy? Biz bahalyny tölemegi ýatdan çykarypdyr. Ertir töläýär. O gelişdi. Näme diýerler? Şu ýerde biraz eglenmeli bolursyňyz. Terkirdem. Tuğra talıp çarçuwany biraz wagtlyk berde goýsak bolmamy? Bolar. Ertir alaýar. Kadir, Ula asyan serkerdem. bular ýerine ekediň. Salamu aleyküm. Aleyküm salam. Näçe wagt eglenmeli borka? O serkerde bagly. Näme serediň o? Ýok agam, näme şeýle deýinmen? Näme serediň okmy? Men yalan söýdýän onno. Ýok agam, ötünç soraýan. Bilýim. Gel bäri doktor. Näme bolýar o? Kakadym sen o? Ha? Kakasymy? Bay, muňa seretle. Yara bende, derman sende.
Ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın 2 satır mektup. Vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. İstanbullu Murat Yalňyz. Sana temmi verilenli. Kulağa sen serkerdem. Näme üçin temmi verilen öýleňmi? Atamyň ady sebäpli serkerdem. Etger ýalyňy däldir serkerdem. Maňa verilen ýere gogurladyň. Näme üçin beýtdiň Murat? Näme üçin ogurladyň? Ellem döwülip beýtmedik bolsam bolmaýarmy? Şonda şeýle ezet görmezdim. Onu aýalyň, ogluň, Otogu torjak, gaty gowy bolar. Ödelim bilen elin etjek. Gyýdym üçin. Akyllyca gyýdym üçin. ýotup serkerdem. Gaty köp wagt geçdi. Köp hasrat çekeniň bilýän, ýöne seret, perdendiň marahary, şoň üçin gaýrat et. Şoň hatiratyna jansy gowraýal bolup bermekden ýüz döndür. Gyýdyma dolansam, Ýygyňa dolansam hakykat bilen ýüz bolsun. Ýöne gyýdyňam hakykat ahyry. Gyýdyň saňa mätäç. Şol ikisini çykar. Ol aýdym näme haqdady? Etkir aýdym serkerdem. Ýutup serkerdem onu gowy görýärdi. Sesiň elbetde lekin. Oýun etmeseňiz läň. Dükkan şikaýatyny ýydan ally. serkerdem. Näme habar? Şeýlemi? Ýörüň gyýdym açyň. Hawa? Serkerdem, men Ýaşar Demir. Läle Bahçe Hassahanasynyň psikiatriýa bölümünden. Onsoň? Serkerdem, saňa näme bolýar? Serkerdem ruhta dediň, ygtyýar ýollaşlarymyz zeruri işleri istirler. Bolýar beýler. Äkidip bilerdim. Al ýör, ýör. Serkerdem, Yusuf hassahana ýerleşdirilýär. o nähili? Lukman Eswat bäri Yusuf'u gözlegçiligine saklaýar. Hez ýalňyş ýaňyz. Serkerdem, Efe beýle çemeleşmekle. Men ol adamyň akly ýerine, onu özüňizden bilýäňiz. sen gyýdyň ýitireň ok. Agtyň ýitireň ok. Nädin goramalam fennäl. Durmuşmyda goşulma. Serkerdem, haýşydan kömek ediň, bir zatlar hesap ora. Ellerinde ygtyýarnama bar. Belki şeýtseler has oňa bähitli bol. Efe ýatdymy? Ýatdy oglum, ýatdy. Näme boldy oglum, nerede galyňyz? Bir düşünşmezlige boldy, bolança. Näme boldy oglum? Näme boldy balan? Äkitdiler. Dälip Serkerdäme hassahana ýerleşdirdiler. Ağlama oglum, ağlama. Kim etdi? Kim sally? Aýalynyň howsarlary. Ol adam sağa dahyry eje. Ol köp hasrat çekipdir. Bu näme çydap bolmajak hasrat eje?
Bu işin şu dünýäde şeýle bolsa, ahireti nähil borka. Men ýuzup terkerden hatabyny nädip bererkäm? Bu dünýäniň näme oglum? Men derarly çağatynyň doglaryny görüp bilmedi ol. Men sebäp boldum. Olar ýygynyň gitmedik bolsa, häzir ol diri bolardy. Oglum, bu şeýle bolsady, o beýle bolsady diýmek dogry däldir. Durmuş biziň islegimiz bilen ýöräni. Biz ýazgyda ananýan adamlardyr. Bolup geçen zatlar takdyry daş oklap peljermek bolmada, wakalaň aňyrsyna hikmet görjek bolmaly. Allah Tağaladan şikayet edilmeýärdi, oňa şikayetin aýdylýar oglum. Ýöne ýutup terkerde. Olam ýödün günäleýe eje. Diýmek olam ýalňyş iş edýär. Eger kömek edesiň gelse, oňa ýalňyş pikir edýäniň mörköz bala. Ýöne eje, onu akıl ýetgänip gabap goýdulara. Bir adama sen däl diýip dursaň näme il bar oglum? Ýa-da sen akylly diýip dursaň näme törüýdýäň? Ýüsüp Serkerden akyl ýerine agyry. Sen muny oňa ýatla oglum. Sen bolmadyk boldan men näme derdim? Tas gowlaşypsyňyz töwelim. Merwe, Hoş geldin. hoş gördük. Şu hasahana düýünge ýyjy bir näýata getirdiler. Ýaşar Lukman ýen biri. Psihiatr bölümine ki? Yanlış ýan bolaymy? Ýok, psikiatriýa bölümine getirdiler. Otaw gaýdyka, Näme etjek? gürleşik. Ýör görkedeýin. Ertiriň haýyr bolsun Lukman. Owa, ýene sizmi? Näme kömek gerekdi? İşiňize goşulmak niýetim ýok Lukman bey. Ýöne düşünmeýän bir zadym bar. Ýutugyň bärik getirilmegine näme sebäp bolduka? Geçin oturun. İşin şol bölegi bärden aklanar. Ýöne şunu aýdyp bilerin. Ýutup geçmişde başyndan geçen zatlarynyň halas bolup bilenok. Käbir gatnaşyklar adama ýan berip bilýär. Iň dogrusy şol gatnaşyklar bilen aram ödülmekdir. O nähili? Bu dertten saplanmak ýoly goýarys. Munyň üçin geçmişde oňa baglanyp galan zatlardan halas bolmaly bolsa, şonu eder. Soň bolsa öz durmuş hakykaty bilen ýüzbeýüz galar. Elbetde hötde gelip bilse. Ýöne bu dermanlar geçmişini ýatdan çykarmak üçin görjek çärelenler toň ýutupda näme galar? Murat bek. Arkayn bolup, biz oňa kömek etjek bolýar. O gowlukman gerek şeýle dämi? Olaň şeýledi. Häzir operasiýa gurullarynyň adynam ýadyna düşürip bilmejegini arkayn aýdyp biljek. Mene belki biljek däl. Näme? Özüni görüp bilermikem? Aýyş edýän. Diňe bir jegedek görmäge täýär berýär. Ýöne, hostarlary garşy bolsa bu gaýtalanmaz. Bolu. Seret Yusuf. Myhman geldi. Terkerdem. Ýagşymy? Serkerde ýok. Inni Yusuf diýäý. Şeýledämi Lukman? Lukman, maslahatlaşmak üçin size garaşýarlar. Bolýa. Murat bey Yusuf'a gatýada da nawry. Arkayn bolayım. Terkerdem. Sen näme üçin beýle bir rahat görünýäň? Serkerdem diýme. Inni ýdymdan gal. Isleýän wadyň menne däl, eşitdiňmi? Meni günüme goý. Hakkyňy beýlekiňi bilemok. Diňe daýynjalasym gelýär. Ýöne sen näme däl? Gidenni. Sen däl terkerdem. Bolmanna menden akylly sen.
Men kakam ören goworyan. Allahcan onu göresim gelýär. Kakamın gaýdyp gelmegini isleýän. Kakam gaýdyp gelsin. Nädli? Gyýdym, berde näme işläp otyrsyň? Sen ağlaýanmy? Mama, kakam indi gelermike? Ente gelmez kakan gyýdym. Näme üçin? Sebäbi gutulmaly ol. Lukmanlar becerermi? Hawa gyýdym. Onu hastahana sallarlarmy? Filmlerdäki meňdeş hastahana sallarlarmy onu? Kakan gutulmak üçin gyýdym. Oňa gowsy bolsun niwetdiler. Han turany, ýerimize geçip ýataly. Ýör balam, akyllyja gyýdym. Ýagdaýlar niçik? Bolýar Lukman. Garaşar. Nädli näksek bolarmy gatorap görde? Düşünýän Lukman, düşünýän. Neme? Gyýdyr emelsek bolarym ka diýjekdim. Düşünýän. Ýaxşy sag bolun. Sag bolun. Görüp bilmedi ya Lukman. Beýle zat bolmasa, nähil görüp bilmediniz, olaň çağıda. Diýen zadyny aýdýan how. Inanmaýan bolsaň ony ha belgisi, jaňa dip özüň guruluşdy göräý. Rahatlyk ýoga öýde. Ey Allah. Efe destine uğukladı, şuna qatiyadattır. Oğlum, yüzümün ayalınam, oğlunam iyidine getirip bilmersin. Bolcaq iş bolupdur, sen saklap bilmersin. Ola şeýle bolýan. Häzir bolýan işlere çäre tapmasam, başarmaýan bolsam näme? Çäre Allah'tandır oğlum. Kakan gaýdyp geler diýipdiň. Seni gowy görer diýipdiň. Ýöne häzir kakam menden aldylar. Onu hastahana saldylar. Görmäge de ruhsat beren oklar. Maňa söz berdim. Ana sözüňde durda.
Kaka sen näme üçin meni diňleýäň? Şu surata her gedek seredimde sana aýdypdym. Ýöne sen asla dinlemedin. Ýöne men ýene daýdym. Şu suratda menem bar. Ferit, ejim gowrasynda. Men näme üçin halan ok kaka? Ejim ýatlaryň gelen okmy? Ejim aradan çykdy. Ağamam. Ýöne olar Allah ýanyna aldy. Burun bizem olum ýanyna öder. Gynanma. Onsoňa men mektepde jorulama, hemişe sen hakda gurrun berýän. Men kakam Serhetde terrorçylara garşy döwüşdi diýen. Yaralandy diýen. Meni gören ok, şoň üçin gelmedi diýen. Kaka, men sana buýsanýan kaka. Ejemiňim şulaýdymlar eşdiýänini bilýän. Men sen ýanymda. Men sen gyýdym. Otağı derek boşadyň, näde içerik girdiň? Näde gaýryň, aýryň. Häzir Lukman. Ýör gyýdym, ýör. Çağanda şerik çıkarın. Kaka! Goý ber gyýdyň. Kaka! Çıkın daşary. Çık. Otulmagy ruhsat beriňe. Çıkın derrew. Geri. Hani kardeş bol. Sen elinden ýylan edipsiň Murat. Näme üçin beýle gynanýaň? Ýöne Ibrahim innine eýli borka. Çağasyny gaýdyp hiçasyny görüp bilmez ol. Bilmedim-de. Murat, Näme boldy? Yusuf. Hastahanadan açıpdyr. Ýuwaşlagy. Näme boldy? Muradyň harby ýollaşy hastahanadan açypdyr. Näme üçin açypdyr? Psikiatriýa bölümine ýerleşdiripdirler diýen. Ýöne akyly Ütgän diýämi? Akyly ütgänni alýydym. Uf. Murat, nire barýar? Bilemok, öýüne gideli. Öýüne bolsa habar bererdiler. Belki barar. Belki ýene barar näler. Bilemok da. Näme üçin açanyň pikir edip gör. Gaçan bolsa şo ýere gidendir. Bilemok. Lukman geçmişinin halat bolmalygyny aýdypdy. Belki şonu islenäler. Onu Inni onu durmuşda ýekada taklaýar. O da demek gyýdy näli. Näbli, o kakam dämi? Kaka? Kaka! Näbli, Näde dur, näde? Dur. Allahan. Nädi? Her kirdem. Nädi? Nädi? Her kirdem. Her kirdem. Tur. Sen Lukman ahri. İşin canı halat etmek. Gyýdyň janyny halat et. Tur. Boşmaça adam sorat, ul helakçylyk bolup dur. Näde taglan köp şu ýere getirilýär? Wagtyly garaşa. Tidirek bolun. Lukman. Haýdy Lukman bar ädir. hemmet operasiýada ul helakçylyk bolupdyr, ýaraly köpeni ýeňe getirýärler. Lukmanlar operasiýada. Gan geçmeti bolmak ahmal. Ýetine çäre görmek gerek. Şepagatçy. Maňa bir otok tap. Maňa bir otok tap. Häzir. Nerede can nirdi? Aktığım nirdi? Hemme senden turýak, hemmesi. Hut ilk baştan bäri sen. Operasiýa tünük geçdi. Näde ören gowy. Kutular gider.
Yusuf begiň şu başa gaýrykda bärde bolmagy uly bagty çöllük. Yusuf kim? Haýsy Yusuf? Yusuf Karaçay, Lokman, men terkerdem. Sizin giye uyuňyz. Gyýdyň kakasy Yusuf. Yusuf, oğlum. Şunça ýyllar size köp edip berdim. Meni bağışladyýda. Yusuf, sen men oğlum ahiri. Sen öz çağamdan ayır tutmadım. O gitti. Yönü nerdim bilen seni bana yadigar koyup gitti. Hey de bağışlaman mı? Bilýän, başgasy kalgaňyz bolmady. Men garşy çykdym, kabul etip bilmedim. Ýöne size söz berýän, ilki gyýdymyň, soňam siziň öňüňizdäki üstüme düşýän ähli iş eder. Sana ananasym gelýär Lokman Yusuf. Sag bol Muratcan. Meni bağışlarmyň terkerdem. Menden razy bolarmyň? Men seni bağışladım Murat. Allah da bağışladım. Men senden razydyrum. Murat daý. Helakçylykdyň erwet ýeşetýäniň başyna gelýärmi? Gelekçilik her bir adamyň başyna düşüp biler. O adamlaryňamy? Hawa. Ahmal soň oňotluk bilen tamamlanýan helakçylyk o adamlaryň başyna gelýändir. Sabır edip oňa haýyl bolan mahallary Allah'ın razylygyny esseläp gazananlyklary üçin. Erwetliklerden päklenip täp-tämiz bolanlyklary üçin.